Kullanırım masinaların, ulucay saların. Bip bip men pancurçu, kalman idindan, göwnüňi aların. Oh. Oho, ağam. Gonç. Täzeyle panjurlar barada maglumatlar taýynmy? Yo, mene yetişmedim. Özüň or ýetişýänmi sen? Häzir başlyk gelse, seňem, meňem kellem alýa. Özüňem näme idin ay? Fu, anakam. Fu. Gitrak suçu tiliger. Häzir muňa üçinem ikisi gepeşdi. Fuu, bu izleyemay. O boştan çağırın. Salammaş. Öýlen tatlı borçamy işten çykdy. Nemşin. Aylyk waltyny berlen akdydy. Onu öldüm arasala. O işte bari yok 5 adam isteye. Afiyet oturyan yerine, hayvandan oturyan yerine men diye. Yeni bir istatday. Indi bir kemimi bu boşça olmakdır. Bernem görür yeralde, neyliz? O başlyk dinleýän. Bu yernem arasala görür yeralde. Tege panjurdan açyopları taýynmy? Taýynmaşlyk. Men birazdan gelýän. Sklady göreyim. Oğlanlaryň işini göreyim. Atyz oňçely arasaçylyk işini ýetçiň. Hemde panjurlaň açyodyny dolu taýyn edin. Düşnükmi? Bolýan. Kullanırın masinaların, ulucay saların. Bip bip men uborşik. Hello oğlanlar, Arman. Yan salamlaşdyk dermeň. Salamlaşdyk. Bir zat unutdyňyzmy? Hawa. Men kabinetim. Meýlis bar gedip gör. Siziň kabinetiňiz bärdi. He, Kabinetim gözüňden soňama taparsyňmy? Düşünmedimmi? Привет. Sen Haysi uborşykdyň sen? Mene boş dele. Bu boş saat görmezdim işten gitti. Siz gözümü de mi arasalan dediniz de? Ne? Arasalan yok. Adın kimdi? Men. Meylis. İş dolanırcı. Ne onu ne diyemay? Okey Melis. Normal kofe çay dedi. Var. Böyle. Dur. Tege panjurlar, ön panjurlar. Lara hemde maglumatlarym getir. Sonku täze panjurlar indi taýyn bolýa baş. Böyle. Eyvay. Maglumatlara surat koýulmandyra. Ay bolýar, goýup goýýaryna şu suratlary. Kofyanı. Спасибо. Ne maglumatlar? Спасибо. Näme bu behermay? Menden doýup suwdy eken. Käsde geler olaydı da. Başlıkta temizse söyleyiçerdin de. Maňa 2 sahar goşdana. Bar. Haça süýdli bolsa kemende. Böyle. He, dur. Dıyıncımı alın. Ay diyet. Barın. Bar. Salam diýdi barynjy gelip. Maglumatlar taýinlärlidik, ziýan ýok diýdi. Bakça profession maskaça. Näme bolýar aýma? Näme tamyrdaýan ay? Ýylda näme bolýar garay? Ýa-ki düzellimkä? Bilmedim. Panjur dedi. Gö, panjur dedi. Niye renk tanımakmay?
Yıllar. Men olmasam, siz hiç zat başarmaýaňyz. Wunç. Maglumatlar taýin, hatda täze panjurlar bardylar. Hany? Uf, yeni şu yiyip da. Neme dursunuz? Neme upork etmediler? Etjäs başlyk, ýönüsiniň özüňiz. Neme özüm? Çat maglumatlar getir. Näme? Bu neme bollugy? Kim men kıyaslamda oturdy? Özüm nemçe arasalamadınız? Özüm kim dokumentlamy kim elledi? Meýle, ýyldyda näme bolýar? Men nirden bileýin ay? Ýyldyda näme bolýar? Bu neme bollugy meylis? Bizi taýlapdylar etýän başlyk. Neme? Beýdip teredip durma, baýdajyga bas. Goý hemmeler görsünler, ýürejige bas. Ýürejige bas. Bas. Dogruýyň aýdy, sen etdiňmi? Nämäni? Ofisiň açary, diňe telne, hemde başlykda bada. Näme? Hemme yer boşady, ogurluk boldy. Eyvay, maňa da kalkanly jaň elli. Gaýtymsyz begen reýnik geldim mene. Düşünmedim. Ine seret. Akça. Howlugum, gurnap berme hyzmatymyz mowt. Onda näçe başlyk däldirip ýörkany? Men bilmedim. Şuň ofisde ikiňiz hem gezekli garawullaň. Kimdir biri biziň işimizi bulaşdyrjak bolýar. Bolýar başlyk. Başlyk biziň işimiz bulaşman tersine güýçlenni. Maňa gyzykly däl. Kim meň dokumentlama gol çekdi? Bir ruhsat näme üçin ardala dyş girdildi? Gurnuma hyzmatyna mugd edilipdir. Başlyk göni, şu gün şo täzeliklerden soň biziň panjurda kazlanmaz köpelli. Ondan bu täzelik siziň özüňiz düşüp goýduňyz da. Video. Gürleme, men diýerim et. Kameralaram hatda pozulupdyr. Bolýar başlyk. Bu ýyllyk hakykatdan hem dälirapdyr. Gonç bolýar goý. Ýyldygyň diýene bolýar diýeli. Belki çyndanam ogry bardyr. A belki ýyldygyň kellesi ütkendir. Şoň üçin akşamlyk ilkisini otur. Ýöne çyrağını öçür. Soňra men gelerim, ýerimiz çalşar. Ay yok, ilk sen otur. Men ýa-da ýatyp diňzimal soň geljek. Ay tapawdy näme aýoň? Bolýar. Okey. Tak. Tak. Hani sen gel hani? Aha. Dur. Elin alır. Bäriň aylan. Näme? Näme? Başlyk? He, näme boldy? Siziň özüňiz ogurlyk etdiňizmi? Ýöne näme üçin? Men näme üçin ogurlyk edeýin? Onsaňa öz işleýän ýerimde näme desem ýelse şonam etjek. Onda näme üçin siz ogry tutuň diýdiňiz? Men şey diýdimmi?
Hawa, oğruyun tutun dedim. Yöne onu özüm tutmana geldim. Şoň üçinem bar. Sen öýe gaýdy ber. Ertir işi irden gel. Bolýa? Näme giýjek alýan? Gonç gene de ýok. Be. Yeni de taladılar mı? Kovancama hemişe geçeli. Ya son işim ka. Men düýün näme diýdim size? Ştaýda galyň diýdim. A siz näme galmadyňyz? Sizin özüňiz düş taladınız da. Men oğurdur ötsem siz ekeniňiz de asıl. A siz näme oğurun tutmadınız mı? Näme? Kullanırız masinalara. Sen näme giýjek alýan? Kimi şeň täp ýörsiň? Düýün siziň özüňiz täzde ýani maňa gurrun berdiňiz da. Menem bugün gidip täze köp da kazalyp geldim. Näme zakaz? Ine başlyk. Bu näme bollagy? Panjurlar ine aýna derwede dälle? Üçekde goýulýan boldumy me? Başlyk siziň oly diýýäňiz, müşterilerimiz gatyga gördi hala de. Goşşuň şu ýerde men özüm alaýyn. Siz hiç tat oňoraňyz ok. Kovanç. Şu zatda senin işin olsa katı görme. Sen hemişe bir yerlerde bir täzelik tapýan. Soňa ýyldyň boýundan atjan. Ağa men näme etdim? Men pırçon berdi. Be. Menin oğusu oğlanlardan bir soruşturup göreyim. Oğlanlar. Hani hem bana deyin hanım? Son kuvvet. Kimdir yürebedin işmedi bulaştıracak böyle. Kim ayol? İntihal belli değil. Yöne şol adam bizim aramızda bolmağı mümkün. O sen yerden yaşa bizim aramda olma mümkün. Näme edip durol beýle? Giyicilerini ofise gelip oğurluk etti ya. Başlığın dokumentlerini elle ya. Bizim işimiz değil. Bizden öngürt edecek kol ya. On maksadı intak belli değil. Yöne bey, oğluğu meydana oğlanlar. Eğer don kimden bilen olsanız, Hükman Aydın. Belki de o da adamın öde şu vat boynalar. Sen ne der olay mı? Seneden molay mı? Seneden o seneden olay mı? O seneden molay. Seneden belki. Bolledin koyun koyun da. Eğer tireçenini bağışsıdı. Sonundan oğlanlar katı görüşmeli. Hani? Gelle gelecek ortam. Näme? Men olmak yeňilmi saňa? Ey sen, dur. Näme? Men ýyly samsyp görkezek bolýarmy, he? Men işim menden gowy etjek bolýarmy, he? Saňa diýen, bäriň öwrül. Sen? Sen biziň hemmämiz oýnadyňmy? Sen? Sürpriz. Sen şu wagtda näme üçin bizi oynadyň? Näme gaharlanýan? Köşüş ýa jiýin göresiň gelmedimi? Näme üçin doýdurmadyň? Gaharlanmasana. Ýyldız hemişe büdrenni. Asman ona derek gelýär. Men sen şu aladalar bilen näetpek goýmalydym, Ah asman. Men bolsa ogurlukdyr öýtdim. A näme etmelim? Sen maňa ýol bermezdiň. A men bolsa bar ýogy 3 günne 3 täzelik giýirip, ýyldız panjury hasta öňe sürdim. Gurnuma hyzmaty mut bollay. Panjurlaň bahasy bolsa, diňe ýyldız panjurda iň amatly bollay. Netijede ýyldız panjur iň birinji bollay. Ýyldız panjur şonda da iň birinji. Bol. Yavaş ol. Hadi ikimiz de oğurayı tutacağız. 1, 2, 3. Tutulun. Vay. Eyvay. Bu başlyk. Ya da bu başlyk.
Haýsy başlyk? Näli bolýar? Ha. Düşündüm. Oğlanlar, привет. Ýönerädim. Başlyk ol. Bu kiminni? Menem başlyk? Menem. Gonç. Guvanç. Guvanç. Gonç. Gonç. Meýli. Yalla. Yalla. Biz soňra çeli tomaşa edemiz üçin hemmäňe de minnetdar.